Ýedinji jelese Wahhabiýet tanymaklyk hakynda. Nahmeduhu we nusalli ala rasulil kerim. Näçe jelese gürrüň edip gelýäs Wahhabiýetiň hakynda. Gynansak-da Türkmenistan mantakasynda Wahhabi töhmete galanyň biri-de biz. Biz-de hulasa biziň ýoldaşlarymyz, biziň şägirtlerimiz. Ozam şu wagt şu zatlardan gürrüň edeňde, Ýok, bula diýe, indi tapypdyr bu diýe. Täzeden bäri bir tewessülle kabul etýär diýip aýtýar bula diýe. Täzeden bäri diýe gabrystany zyýarat etmändim kabul etýär diýip aýtýar diýe. Täzeden bäri seferde sünnet okymaly diýip aýtýarlar bula diýe. Bulaň aňyrsynda başga gürrüň bar diýe-de. Olam näme sen o gürrüňe näme düşündirmeli? Wagty bir adam kabul etmejek bolsa, ol adama sen näme kabul etdirjek? Bir adam wagty ynanmajak bolandan sonra bilen Öňde bir ahun bilen garaçy urşupdyr diýýär-de. Otam o garaçy şert edipdir diýýär. Men ikindi soň sen bilen bäs etjek. Her kimde utdursa aýal üç talak diýipdir diýýär. Garaçy şert edipdir diýýär. Ahuny bolýar diýipdir. Om garaçy gelipdir diýýär öýüne. Aýal çaý demle näme boldy? Men ikindi soň ahun bilen gürrüň aýypdyr. Metjitde ahun bilen bäs etmek boldum. Onsoň her kimde basylsa, aýal üç talak bolmaly boldy. Agam aýalymyň gygyryp çykyp duram. Gygyryp durupdyr, sen meni betbagt etdiň, sen ahuna jogap berip biljekmi, zat edip biljekmi? Sen oňa aýratma diýipdir. Sen näme jogap berjek ahuna? Her näme diýsin, men kabul edemok diýip aýtjak diýipdir. Her näme diýersin diýipdir. Men kabul etmeýän. O wagty bir adam şofor niýet edipdir ki, ynanjakka, kabul etjekkä, sen oňa näme ynandyrjak? Kä adamlar bar, özi aňyrda bir kasty bar, garazy bar, merezi bar. Om ol bar ahim burnu göňe ýelini tutup bar ahim sen düşünmejek bolýar gürrüň edende. Kä wagtlar men oglanlar gürrüň etýände bir iki agyz kepleýände belli bolýar şo. Düşünjek bolup gürrüň etýän, düşünmejek bolup gürrüň etýän men dost bagyşla men hemen gürrüňim ýok diýende. Şo sen düşünjek bolup gürrüň eden ah. Hemen oturyp bir öňçe bir zehniň bir haly eten öňüne gart tutma da seni. Öňüne gart tutugly Bular şeýledir, bular beýledir. Ýok, sen onça oturyp gulak as. Aýdýan kep çynmy, ýalňyşmy? Onu aýtjak aýtjak bolýan şo näçe aýtjak şunda gürrüň edip gelýär. Men şu adada 80 nöbetde men kitap ýazdym. Şu aşamda nöbet hep şol şeýdemi? Ýani 8-9 ýyl mundan ol tagryban. Şu aş aýtýan gürrüňlerimin hemmesi meň ýazan kitabymda bar. We men şu ýazan kitabymda da Şuny eýni Hanefi mezhebiň marahym mebnasy bilen ýazdym. Ýalňyş ýok däldir içinde. Pygamberiň kitaby däl o. Ynsanyň kitaby, hetmi ýalňyşlyk bardyr içinde. Ýöne şoň üçin-de şu mezhep gaty kebe şo men gürrüňimde aýtýan mezhep gerek, mezhepden çykmaly däl. Men şu gürrüň heştadno nebetde men kitabymda ýazgyly. Täze men heştadno nebetde başa çap etdim ahym ony. Şeýle dälmi? Ol aňyrda 4 ýyl aňyrdaky zähmetiň gürrüňi şo. Ýa men şu kitaby ýazmaly bolamda 4 ýyl zähmet çekip, şähştadno nebetde çap boldy. Ýani barahim, taryban näme bolýar? Heştady şişde da bolýar şeýdem. Heştady şişde men başdan gürrüňlem. Şon näki ýerden gürrüň şu. Ýani çokan şu günkü mezhep gerek, mezhepden çykmaly dä diýilýär. Şu şu zamanda aýdylan gürrüň şu kitapda ýazylgy. Inki barahim biz bu günkü şon aýdylýan gürrüňde ýok, bular diýä, aňysynda başga gürrüň bardyr. Ýuwaş-ýuwaş bar hem size gelýändir. Soram aňyrda ýüreginde başga bir teleke niýet bardyr diýmeleri bar. Şu wahhabişynaslaryň bilýäňmi? Beter hibre bolupdyrlar, mahyr bolupdyrlar, aslan mutahassys şular wahhabiýet tanymaklyga, tanytmaklyga. Öz ýanlaryny özi çarçuw gurupdyrlar. Birine gabi diýipdirler, birine hafi diýipdirler, birine jeli diýipdirler. Iňki ýaman näme diýýär? Şu hafisi diýýär. Gabi sen nadan diýipdir. Bu näme wahhabiler nadan diýýär. Wahhabi näme zatlygyny bilenak diýýär. Gelip diýýär. Nagadar diýe jeli diýe, äşgär aýtýar diýe mezhep gerek diýip diýe. Nagadar we hafi diýe muň. Ýalany bilen henefi mezhep köke diýe diýe. Emma öwrek gidiberseň içine giriberseň diýe, soram diýe ýok ýok hata aýtman durýar. Bilmän galýan diýe da. Oňa hafi dakypdyr da. Olam şylaň şu forum tertibini atyp goýmaklygy, şul adam sen näme ynandyrjak? Ynansaňyz 5, ynanmasaň 15, biz oýun işimiz ýok. Ýöne şu biziň aýtýan gürrüňimiz biz şuny awwalan aýdyp beren gürrüňimiz. Ünäreke men şular bakdy ki, biz mezhebe durmaklyk gerek, mezhepden çykmaly däl, mezhepden çykmaklygyň özi bir gümrahyýa bir ýol diýip aýtýar. Biz şo wagt haşdaş işden bäri men zähmet çekip ýazan kitabymda en şo gürrüňler näme şu zady bar şu. Täze tapylan gürrüň däl. Ýa wagty ki biz barahim sofçylyk, hakyky sofçylyk gerek diýip aýtýar. Şu biziň öz kitabymyzda bar. Biz şo wagtda şuny ýazyp goýupdyr. Bu däki bu gün millet alajak bolsa, millet alamaly bolsa, ýol aňsat kim şeýle dälmi? Millet alajak bolsaň bize jeň gerekýär, gürrüň gerekýär. Mesela şu gün indi elhamdülillah. Ýuwaş-ýuwaş gürrüň indi şu aýat üç gün bolmaly, aýat üç gün şu indi güjrüp geldi indi. Bahaçylykda sebäp boldy. Ha, inçeme ýyllap şu hadakarçylykda gezip bilen malakym adamlar ämin ne ämin emma bu kun ne yapalım bu dogrulap barýar ýuwaş-ýuwaş. Täze şu şu dogrulap duran zat kitabyň aýtýan ne? Şoň şu üç günde de millete sopana bermeli, nahar bermeli, şam bermeli diýen ýa haram şo, ýa haram hökmünde şo. Ýok zatçy zatlar. Indi muňa näçe ýyl uruşmaly? Inşallah ýene 10 ýyl muňa urşarys. Onda da ýok, şu bu da ýok, bu da ýok diýmän durulsam. Häkiden Wehhabi diýip duran adamlaň kefi dogry bolup barýar ýuwaş şuň hakynda. Neden şuň hakynda? Başyky tamam meseleniň hakynda şu hakykat başga bir gürrüňki. Ýöne şoň üstüni açmajak bolýarlar. Bu bahaçylykda sebäp boldy. Ýuwaş ýuwaş şuň açylyp barýar. Şu bir nemuna şu. Bir nemuna şu Wehhabi Wehhabi diýip bilen adamlar bu gün özi şony etjek bolup başlarynda Keşliň aýtýan töhmetleriniň aňrynda hakykat ýok. Wehhabiýet bir teleke zat ki, biz onuň gürrüňini berip gelýäris ki, wehhabi diýende mezhebi kabul etmeýär. Bir mezhebe paýbendisi ýok. Halan wagty men henefi mezhep diýýär, halan wagty henefi mezhep diýip, mezhep bilen işi ýok. Başga mezhebe çykyp gidýärler. Biz ony görmän ýören adamlarmyz däl ki. Ýa külen sogapçylygy inkar edigili. Hany ki sogapçylygyň hakyny awwal aýdygyly. Ýa biz ki bir Hudaýa sygynmaly diýýär, şol awwaldan biziň aýdyp beren biziň basyp ugrumyz ýok. Bir Hudaýa sygynmaly. Tewessüli kemala hem öz amalyňa bolsun, öz imanyňa bolsun. Bu tewessüli keden nihaýetinde öwliýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna diýsin. Bu şo wagtda aýdan gürrüňimiz, kitapda şu ýazan gürrüňimiz. Bu bir basyly gürrüň däl. Ýa hamana käwagtda diýerdi, siz gabrystany zyýaratyn kabul etýäňiz diýär. O men ýol haýana baramda şeý diýerdi. Gabrystany siz barýaňyz diýerdi. Ota men Hajy agam, Hajy Kömek diýerler oňa, Kömek dädemiň ogly. Omal men diýe bir ýerde diýe, molla täji diýe, täji ahun diýe, otyrdym diýe, gürrüň edip diýe, aý şonuň gabrystanda kabul edene näme diýip diýe, bir ýere. Meni goý diýdim diýe. Men hemişe görýän täji ahun ýolma salýana gede gabrystana barýar diýdim diýe. Men hemişe görýän diýe. Şo men tertibim gör şeýle. Şundan ýolma barsam men wagt bolsa gabrystana barýan. Şu otadaky saňa berýän peýda başga bir ýerde ýok ýani. O şoňa men nädekem sünnetleri terk etmeli diýip aýtýandyr. Biz şo wagtda ine men kitabymda şo ýazygyny şu berýän gürrüňem Şol heşdaşişden bäri zähmet çekip, heşdadno nebetde çap eden kitabymda, biz şo wagtda aýtdyk, aga, ertir namazyň sünnetini seferde eslen ejazy ýok äpbermeklige, meger bir suratda giden ertir namazyň farzyny ýetişmejek bolsaň. Galan sünnetler näme? Mustahap okydyň okaýamaly, okymasaň günäkärçilik ýok. Okydyň näme? Beter sogap, okymasaň günäkärçilik ýok. O şoňa meňzeş başdaki gürrüňini hem men şu wagt şonuň üstüne gürrüň berip gelýän, ehtiýatly dogruň üstüne şada. Ehtiýatly dogry şo wagtda aýtdyk kitabymyzda. Ýazygyl şu zatlar. Ki ehtiýatly dogry umumy musulmanyň okymaly diýen gürrüň ýok. Ehtiýatly dogry ehtiýatan öýle diýdigi da şoň özi. Ehtiýatan bir wagtda ştak jyma düşmeýän bolsa, öýlän okaýaly diýdigi. Hop şu bendine düşmeýän bolsa, akgyla düşmeýän bolsa, kümüşdebä düşmeýän bolsa, kelala düşmeýän bolsa, kümede düşmeýän bolsa, onda Mekgä düşenak. Ýeriň günde hiç ýerde bar, günde jyma okymaly bolýar. O ştalar iki setdese düşýänni, jyma düşüpdi da. Munda ştak düşmeýän bolsa Mekgä düşenak o. Ona juma okyp bermeli bolýar. O wagt iki ştada düşýänlerine ýarym ýa şek ýok şuňa. Ştada ehtiýaty dur okymaň näme manasy bar? Heşinde mana barmy? Ehtiýatyn öýle. O ehtiýat bir ýeriň jaýy. Köşedada juma düşýärmi? Düşmeýärmi? Gürrüň bar da. Täze şu gürrüňini ýerde de Allama Şami rahmetullahi aleyh ulamany okymaly diýipdirler. Umumy musulman okymaly diýenler ýok. Hanefi mezhebiň muhakkyk ulamalarynyň aýdan gürrüňi şu. Biz şo wagtda aýdyp beren gürrüňimiz. Sözüň gysgasy aýtjak bolýanym, öz gawlygymyzy sabyt etjek bolup duramzok. Kim gawy Hudaý Tagalaň ýanynda gawy adam gawy. Ýöne aýtjak bolýanym, biz berýän gürrüňimizde sadakatymyz barlygyny aýtjak bolýan-da. Biz aňyrda batyrly gürrüňimiz ýok. Batyrly gürrüň boljak bolsa, dünýäni gazanmak bolsa, adabraý gazanmak bolsa, ol okarak sellege ýakynam, gapdaldan sallakynam, ol okara geýim-don bilen, o sadakadan o sadaka, o sadakadan o sadaka, äminne ämin, äminne ämin, ol okan taýfada ýolma taýfa, Me atam, 50 pahyr mundan, 15 pahyr mundan, 25 pahyr mundan, hol hem garny çişip aýlanyp gelip bermeli. Näme diýýäň? Şoňa näme diýerler? Diýanet diýerler şu näme? Eger wagan ýani adabynyň indi bolsa, dünýäň indi kada bolsa, büjre kep gürrüňe galyp, büjre gürrüň gerek ýa bize. Rahatjak aýlanybermeli, hemme kişi gujak açýar. Allah towfik bersin hemmejigimize. Assalamu alaykum we rahmetullahi we berekatuh.